Martin Heidegger 1889 yılında Germanya'nın Baden şehrinde dünyaya gelýär ve 1976 yılında ol ýerde aradan çykýar. Bar bolma felsefesi, humanizm ve fenomenoloji budaklarında türlü eserler ýazýar. Hem özünden öňkü günwatar filozoflaryny güýçli tanqid eder, hem de özünden sonra gelen bir näçe felsefeçiye ilham gaýnagy bolar. Iň meşhur eseri Barlyk we Döwür kitabyndan sonra iň köp dile çövrilen we okulan eserleriniň başynda Pikir etmek nämedir eseri geler. Bu kıyskaça kitapta Heidegger pikir etmenin diňe insanyň özüniň pikir etmäge başlanandan sonra ortaya çykjakdygyny öňe sürer. Ona göre insan pikir edilen zatlaryň üstünden pikir eder ve bu aslında pikir etmek däldir. Pikir etmek bir gaýgy bilen başlar. Bu gaýgyda bizim özümüz barada gaty az pikir edýändigimizden geler. Şonuň üçin Heidegger iň gaýgy beriji zadyň aslında insanyň pikir etmegiň näme boldugy hakynda pikir etmezligidir diýer. Pikir etmegiň näme boldugyny diňe özümiz pikir edenmeze düşünüp bileriz. Şeýle tagallarynyň üstünlügi bizim pikirlenmeyi öwrenmäge taýýarlygymyzy talap edýär. Şeýle de bolsa bu öwreniş ýakynlaşanmyzda bizim entek pikirlenmeni okuyuply däldigimizi hem boyun almalydyr. Adam pikirlenip bilýän diýmekdir we muny dolu ýerine ýetirme güýjüne bolan bir barlykdyr. Sebäbi akylly bir jandar bolup bar edilendir. Akıl da insanda pikir etmek ve pikirlenmek bilen ösýär. Ýöne wagt dökäbir insanlarda adam pikir etme güýjüne eýe bolsa da pikir ýürüdip bilmeýär. Belki de insan pikir etmek için özünde bar bolan bu erkinde köp zat kazanmak isleýär we şonuň üçin hem diňe isleninde has az zat kazanyp bilýär. Aslında eger insanda pikir etmek için zerur serişteler bar bolsa pikirlenip biler. Ýöne bu mümkinçiligin bizde bar bolmagy pikirlenmek okuyumyzyň hem bar wagty bizde bar boldugyny kepillendirmeýär. Sebäbi biz diňe halayan zatlarymyzy okuyuply pikir edip bilýäris. Pikir etmek meselesiniň iň gaýgy beren zat nämedir diýip sorasak, Heidegger'e göre bizim entegen pikir etmeýänligimizdir. Bu ýerde kem bolan pikir etmekden ziyada pikirlerin insany herekete geçirmeýän boluşudur. İnsanyň entegen pikir etmeýäniniň näme boldugy soragyna ýüz öwürmesi aslında pikir edilmeli bolan zatyň ondan ýüz öwürdügi manysine gelýär. Neticede diňe biz pikir etmegiň näme boldugyny ýatdan çykarmaýarys, şol bir wagtyň özünde bizim pikir etme güýjümiz de bizden uzaklaşýar. Pikir insanyň diňe özüni gaýga goýup oýlananda bir pikire öwrilýär. Alada ýani gaýgy bizde mewjudanda bizim heniden pikir edýändigimiz ýüze çykýar. Bu sözlem aňlatýan zady ilkinji nowatda bizde bir talapyň bolmasydyr. Sebäbi gaýgy da talap bar bolsa bar bolýar. Heidegger'e göre bizim talaplarymyzda öňe sürülen dinlenmese hiç kide negatif ähmiýet ýokdur. İkinci nokat, talabyň aňlatma häsiýetiniň nämedige barada soraga değişlidir. Elbette pikir etmäge öňürtüleýän talabyň aslında näme diýilýändigi barada pikirlenip bilsek de aslında biz diňe talaplarymyzyň beýan edilişini yeterlik derecede dile getirip bileris. Filozofiýanyň aslında hyýalyň nämedige baradaky meselede ılalaşyk gazanyp bilmeýändigini göz öňünde tutsak, Heidegger'e göre filozofiya aslında diňe bir çaklamalar uğruna terk edilýär. Pikir etmek nämedir soragyna jogap gözleýän iki ilim bardyr we olaryň biri filozofiya, beýlekisi bolsa psikologiýadyr. Heidegger'e göre psikologiýa ilmi ösüşlere göre bir ketkitleme berýär. Ýöne ilim her döwürde ütkäp biljek üçin bize kanagatlarly bir jogap bermeýär. Elimizde diňe insanyň özü galýar. Neticede Heidegger'de insana bu ýere getirmek isleýär. Başgalarının nähili pikir etdigi däl de sen nähili pikir etmelisin soragyna asyl we esasly sorag boldugyny öňe sürýär. Oýlanmak nämäni aňlatýar? İlki bilen bu soraga formeliki jogap tapmak isleýän bir naçarlygy düşünmekden özümizi goralyň. Soragyň içinde we manysyna öňs bereliň. Oýlanmagyň manysy nämedir? Her bir akyldar aslında diňe bir pikir hakda pikir edýär. Bu pikiri ilmdan düýp göter tapawutlandyrýar taraplarynyň biri budur. Gözlegçi hemişe täze açylışlara we ilhamlara mätäçdir. Ýoksa ilim saklanır we ýalňyş ýere sarp edilmäne başlar. Pikir etmek isleýäne aslında diňe bir pikire eýe bolmak gerekir.
pikir edýänçäň kynçylygy muny berk saklamak we diňe özü üçin akıldar hökmünde pikir etmekdir. Dowamında bolsa şol bir zat hakda pikir eden zadyny yeterlik bir ýagdaýda dile döküp bilmesi gerekdir. Oýlanýanyň pikir edýän zady diňe pikirinde pikir edilmedik zadyň asyl hakykatyna gaýdyp barmak arkaly kabul edilip bilinär. Ýöne bu ýagdaýda pikirdeş bilen dawa etmek ansat däldir. Tersine bir pikir söz gideninden soň söz insanlara esasan barha artýan çekişme sebäp edip bilýär. Heidegger pikir etmek nämedir eseriniň dowamında esasan meşhur felsefesi Nietzsche'nin soň insan we üstün insan metaforuny önüs çekýär. Hatta onun üstü bilen pikir etmegiň näme boldugyny bize täzeden soraýar. Nietzsche iň soňky insan diýen wagty öz döwründe ýaşaýan adamlary kasteder. Onun üstün insan diýdigi bolsa, insanyň pikir etme güýjüniň we kämilliginiň şu wagt boluşundan has ýokary derejä ösmegini hyýal etmesidir. Oňa görä soňky insan pikir etmegiň iň ösen ýagdaýyna baryp ýeten däldir. Munyň sebäbi de insan bu neçeli öz asaletini we hakykatyny göz ýetirip bilmedi. Onun üçin Nietzsche insana entek kesgitlenmesi belli bolmayan candardır diýer. Bu kesgitleme näçe geň we täsin görünse-de günwatar pikir dünýäsinde bilinen we tanınan bir anlaýyşdyr. Sebäbi insan pikir eden candardır kesgitlemesi Aristotelesden bäri gündogorda bilinen we ýyzanan bir pikirdir. Nietzsche adamzadyň soň nesliniň bu derejelere ulaşabileceğine inanýar. Emma bir Nietzsche okuyucuları onun üstün insan diýdigi soň we iň ösen nesil däldi, Hristiýanlygyň inanýyşyna görä Hazreti İsa'nın dirilip täzeden yer ýüzüne gelmesi hökmünde anyklanýar. Heidegger bolsa üstün insanyň aslynda pikir etme güýjüniň iň kämil derejesine baryp biljek insan boldugyny öňe sürýär. Nietzsche'ye göre soň insan şol bir wagtyň özünde iň uzun ýaşaýan insandyr. Bu bolsa kıyamatyň entek bizden uzak boldugy, munyň tersine bu soň insanyň has güýçlü we çydamly boldugy manysyna geler. Nietzsche'ye göre munyň manysy insan öz tebigatynyň gurallaryna sadyk bolmany saýlaýar. Bu bolsa aň ösüşini hemişe belli bir serhetde saklaýar. Başgaça bir bilen söz aýtsak, insanyň duýgu merkezi tebigaty onun akyl we pikir etme güýjüne garşy beýikligini hemişe gorap gelýär. Heidegger bu pikir ediş ýönteminden ýola çykyp aslynda insanyň özü hakynda we esasan pikir etmegiň näme boldugy hakynda adamzat bu neçenli çynlykay bir ösüşi durmuşa geçirip bilmedi diýip inanır. Oňa görä soň insandan üstün insana geçmek göz gyrpmak bilen başlar. Göz gyrpmakdan maksat bolsa sözüň üstünden gelmek, göz bilen düşünşüp bilmekdir. Kısaça sözleriň täsirinden çykyp aňyň we pikiriň serhetlerini soňra çelik giňeltmekdir. Başgaça aýdylanda insan oňat bilen erwet bolany ýa-da dogry bilen ýalňyş bolanyň üstesinden gelip hatda olaryň ötesine geçerse ol wagt pikir etmegiň hakykatyna baryp biler. Heidegger bu ýerde Nietzsche'nin üstün insan tarapyny kabul edip oňa goşular. Üstün insan şu wagda çelli bolan insanyň hakykatyndan daşlaşar. Ýöne adamdan uzaklaşyp nire edip biler. Adam şu wagda çelli iň soňky insandyr. Ýöne haýwanlar we ösümlikler ýaly yer ýüzündäki beýleki candarlardan tapawatlykda adam görnüşleri soraw we hasaplaşyk, ýagny rasionalizmiň gaýnagy bolan hasap edilip biler manysyna gelen rasio diňe insana mahsusdur. Emma rasio, ýagny akyl öz başyna soň insandan üstün bolan insana geçmek üçin yeterlikli däldir. Onuň bu soraga jogaby ýene barlyga göz gyrpmak bolajakdyr. Munyň manysy bolsa pikir etmek we oýlanmagyň özü, ýagny asly diňe akyl bolup bilmez. Akyl diňe bir ışık ýa-da usul bolup biler. İnsan pikir etmegiň serhetlerini giňeldip bilerse eger, ol wagt barlyk bilen oňa göz gyparak bir başga derejäge geçip biler. Nietzsche şeýle emretdi Zerdüşt eserinde soň insandan üstün insana geçmegi şeýle tarif eder. Bu ýerde insan ağır alma hyjygyny ömürlük ýatdan çykarar. Bu insan üçin gaty uzun ýyllar dowam eden eziýetiň we garly ýağmurly howanyň arkasyndan günüň täzeden
insana ýagtylyk bermegi we äle moşoruň yer ýüzüne ışık saçmagy ýaly bir zatdyr diýer. Çünki niçe görä insan ar almak gyjygy bilen ýaşamaga dowam ederse, hiç bir wagt pikir etmegiň hakyky serhedine ýagnaşyp barlyga göz gapap bilmez. Heidegger'de bu düşündürüşden ilham alıp pikir etmegiň insana candarlardan we insanlardan aýryp onu üstün insan derejesine çykaryp biljekdigini noktar. Nietzsche'nin pikir dünýäsi ar alış ruhundan azatlyga uly ähmiýet berýär. Onuň pikiri ar alışdan azat, ähli sada, doganlyk, deňlik ýolunda durýar. Ýöne Nietzsche diňe jeza bermek isleýän ýa-da ähli parahatçylyk tagallalaryny we dürli görnüşli parahatçylyk şertnamelerinde gözlemek däldi, insanyň özüni goraýan erkin bir ruhu hyýal etmek boldukny aýtýar. Ar alışdan azat bolan erkin bir ruh Nietzsche'ye göre aslında asıl manysy bilen erkin pikirdir. Eger insan ruhu erkin we azat bolup bilse, hakyky pikir ýöretme eýesi bolup biler we ol ýerde üstün insan bolma ýoluna girer. Netijede serhetli pikirlerden aýrylyp, serhetsiz pikir etme ýoluny tapyp biler. Başgaça bir aýdyşla, soň insandan üstün insana geçişde köprü bolan ýagdaý ar alış gyjygyndan azat bolmakdyr. Bunun için Nietzsche döwrün geçmişin bugünü ve bugünün bu an hükmünde iki ayrı kategoriya olduğunu dile getirýär. Heidegger Nietzsche'nin bu düşündürüşünden yola çıkıp pikir etmek bilen geçmişi, häziri we geleceği bir manada birleştirip ya da doňdurup olaryň ötesine geçip boljakdygyna kanagat barýar. Sebäbi insan agynyň kämilligi pikir etmek güýjüniň açylmagyna mätäç şuň garaňkylygynda saklanmakdadyr. Hakykat diýen zatymyz da bu sakly, ýagny gizliň bolanyň açylmagydyr.